Ähliňize salam. Bugün öýde beýti kebabynyň taýýarlanyşyny görkezmekçi. Taýýarlamak ören aňsat, ören lezzetli tagam bolýar. İlki bilen kebabyny taýýarlaýas. Yarım kilogram orta ýagly ölen eti gawamyza alýas we üstüne kiçirek bir sogany gyrgyjyň iri gözünden geçirýäs. Maýda gözünden geçirmäň, soganyňyz has suwlandyrar we etinizi suwly eder. 2 diş sarımsagy gyrgyjyň kiçik gözünden geçirýäs. Yarım stakan çöregiň içi, çöregiň oguntugy. Çöregiňizi duhowkada gazdaryp, blenderden geçiripken bilersiňiz. Bir sany ýumurtka, islen priprawaňy dolanyp bilersiňiz. Men duz ulanynym, gara gurç, gazal gurç we kimyon ulanynym. Birazajyk petruşkany hem maýdaja dograýas we goşýas. Kebabymyzy gowy edip ýogurmaly elimiz bilen 10 minutlap ýogursaňyz has gowy bolar. Ähli ulanan önümlerimiz ete gowy garşmaly. Gowy ýoguralmadan soňra şolary ýaly ýokardan urýas gabyň içine. Şonda has hem etler bir-birine baglanýar. Ve üstüni ýapyp haladyňlykda yarım sagatlap deňçini aldyrmaly. Deňçini alan kebap etimizden şolary ýalganyşda bölekler alyp elimiz bilen ýasyja şekil ýasaýas. Kän galyň däl. Ýasy taýýarlaýas we ýaly kagazy ýazylan duhowkanyň gabyna ýerleşdirýäs. Etimiziň hemmetinden şekil berip bolanmazdan soňra öňden gazarlygy duran duhowkada 200 gradusly duhowkada gazarýança men 20 minut pişirdim. Gazarýança pişirýär. Etlerimiz taýýar boldy. Lavaşa dolamağa başlaýar. 2 nahar çemçesi meskeni mikrovalnovkada eretdim. Gazyň üstüne hem eredip bilersiňiz. Men şolary ýaly lavaş ulandım. Ýöne islendik lavaşy ulanyp bilýäňiz. Eredilen meskeden lavaşlaryň üstüne çalýar. We pişen etlerimizi ýerleşdirýäs. Etler bir-birine degirip ýerleşdirýäs. Artyk maç gelen ýerini kesip alýas. Lavaşymyzy puhtaça taramaly. Gowşak däl, gowy edip taramaly. Şolary ýalganyşda dolamaly. Ve 2 ýa-da 3 barmak galynlygyna kesýäs. Ýene de ýagly kagaz ýazylygy duhowkanyň gabyna ýerleşdirýäs. Etlerine hemmesi götürýänçä şu görnüşde taýýarlaýas hemmesini. Hemmesini dolap bolanmadan soňra ýa-ki eredilen meskemizden üstüne çalýas. Ve gazyp duran duhowkada 180 gradusly duhowkada 10 minutlap pişirýäs. Birazajyk lavaşlaryň üstü gazarýança. Sousunu taýýarlaýyn. Sous üçin men 3 tane pomidor ulandım. Ýöne meniň ulanan pomidorlaryň rengi goýy renkde däli, birazajyk sary renkdedi. Goýy renkli pomidorlaryň taňat has gowy bolar. Artan meskemizi sous pişirjek gabymyzyň içine alýas. Ve üstüne 3 nahar çemçesi pomidor pastasyny ulandım men. Eger bar bolsa tomat hem ulanyp bilersiňiz, ýa-da bolmasa burçun pastasy has hem tagam berýär, onu hem ulanyp bilersiňiz. Tomatny pastamyzy gowy edip ýagda gowurýas. Üstüne birazajyk 3 nahar çemçesi ýaly zeytun ýagyny ulandım. Islenlik ýagy ulanyp bilersiňiz. Tomatny pastamyz gowy gowurýas. Birazajyk duz, ýarty kiçik çemçe, biraz gara wurç we biraz da gazal wurç ulandım. Tomatlarymyz gowy gowurlandan soňra blenderden geçirilen pomidorymyzy hem goşýas.
Men blenderden geçirdim, ýöne gyrgyçdan hem geçirip bilersiňiz. Ýa-da maýdaja dograp hem bilersiňiz. Gaýnaýança garşdyryp pişirýär. Gaýnanan soňra ýarym stakan suwlanyny men. Ýöne men pomidorlarym suwly däldi. Eger pomidoruňyz ulanan pomidoruňyz suwly bolsa, suw ulanmasaňyz hem bolar. Sebäbi sowusumyz birazajyk goýrak bolmaly. Evet, ulanýan pomidoruňyza görä suw goşup bilersiňiz. Oduny haýalladýas we gapagyny ýapyp 10 minutlap sowusumuzy gaýnadýas. Beýtilerimiz hem pişdi. Saçaga berjek gawamyzyň üstüne odunlap düzýäs. Üstüne tomatny sowusumuzy goýýar. Ýene tomatny sowusumyzyň goýulyşy ýar görnüşde bolmaly we orta arasyna hem sarımsakly gatyk bilen ýa-da süzme bilen saçaga berip bilersiňiz. Beýti kebaby, pomidor sowusy we sarımsakly gatyk bilen birlikde ýilýär. İşteňiz açyk bolsun, taýýarlap görmekle maslahat berýän. Tomaşa edeniňiz üçin köp sag bolun.